Inni öz yurdundan gidip yat yurtlara varıp işsep kösönmek gerek gel. Inni yat yurda varıp işsep kösönce aylanı şulogu da ver ya. Ne edip diyen mi bizde öz maşinin olsa olli. İrdenen akşam açen işyen 12 min mandam aylık verilya. Ondan günlü 100-150 mandam bonus verilya. Aylığından daşaram bonusum yok men aylık dalacak deysen pesinden 15-16 min man aylığın çıkya. Ondan daşaram iyiviçkin iyirden abet akşamına muğuttur. Havarlaşma uçun olsa 63'lük 04 84 08. Biz size qarashiyaz. Parvuşkim olsa мы вас ждем. Работаем. Zaya Hatamova. Familiyasını değmedik dinle. Öyde oynamak, şartlanmak, gülmek, değişmek. Bir yerin açık değil bolsa, ervet görüllü değil bolsan, men fikrimçe, ervet saat etmeyen bolsan, gülüşmeyen, değişmeyen, pozitiv ýagdaýyny paylaşmak meslek mi? Sorayan size, meslek mi şu? Zaya doğan. Sizin oýuňyzda diňe ýag tutulup oturýar, näme dilip oturýar sizin oýuňyzda? Ona da TikTok açypsyň sen. Ne? Meslek bolýam biz. Gülüşmek, değişmek, dünkü oynamızdan aşağına yattır, Zaya doğan. Siz öýüňizde näme dip oturýan, maňa gyzykly şu, gatty şu. Oturýan bir-biriňiziň ýüzüne serip, näme diýen, biz öýümizde, ben aýdyp bereýin. Biz ýerden aýmely howra diýär, saň gelje bilen şunýalak ýerden turýasa, çay, kofe, nahar, oturyp iýitýäsaň, martynyp işe gidýäsaň. Genje aýmely kelýär, menem işlem günnüm aýdyp beren men saňa. Zaya doğan ve men goýarýan aýdyp beren. Onu işten gelýän bir naharysak iýas, iýmese ona meýem zakda oýnaýas. Ya kino görýäs, maşgala bolup. Men genje aýmelyk kino görýäs ýa-da bir ýerlere gitýäs. Näme diýipdir? Mesler diýipdir. Onu men diýjek bolýan badym. Oyun oynayasa dedi. Sizin oyunuzu neyle geçiyor gününü? Zaya Cemal. Şon bana aytıp versene. Sana döneyim. Ede tottan yırtarın. Şundan celep. Tottan alan iki dallan alan yırtarın. Şundan çağalam yine bir tapardık yetirsenle. Gonu amını cayırın. Şundan bir sik üçün adın çağa taşlamaya. Bir ece değilyen zat. Bir sik üçün çağa taşlanok. Düşünürüp bilýänme, zaybal etdim men şunu pozyan, yine ýazýar. Men pozyan, yine ýazýar şu kommentariýany. Hey, üçüne bir sik üçüne çağa taşlanýarmy? Ha? Men durmuşum bilmesen, etmesen sike gurlaýarmy? Haramdan bolan kançyk nämerik sana geterok bir zadyň. Hudaýa şükür men çağa taşlamok. Allah dönen çağala menne. Prosta men krişan bolman üçün şuat wagtlaýynça kaqalary gül ýalak seretdi. Hemmeden men sana aççak germek borçlu däl. Düşündiň? Bak siktirne. Oturan maçı. Oğlanlar akıllı olup işleyen. Tabi yani atışlar, tapıvım bilmeyen. Mayko krasladar, paybat, Moskovan paybat. Pul nağıt. İşleyen nağıt. O kartazın ya planazın yazın ki nikay verecek, son kay verecek de. Bu nağıt. Pul kız. Ona demaysın. Pul. Biz dolarım seçip gördük abi. Tabii ki. O yüzden beşlik ülke beşlik. Beşik değil. Ana beşlik geldi. Yo dolar dolar. Dolar çı halıçı. Ne ha? Dolar altı diyor. Halıçı mı yok? Türkiye gelip göz getirdim bir zada. Kıyınçılık yok, ecirlik var. Dünyada diğer artık falan doğru nira var ya bay. Balyan, barak gelen, baran yerine bar versin. Bir zada diyetim eliyala iştayda. Siz vara, ne, mesela bir ayda yılda bir gedek çıkıp bir video düşüp ya sonra toğuyan datlara ne planning gıyda daşar yurtta hedil edip yor ya planning ola daşar yurtta hedil edip yor deyip ağdın otta oldur kurlaman gayrattin dele şol adamın ustaylarda neyle kötönüyenler zaten gelip görönler bilýändir. Gelmedikler am aňarda oturan yerlerinde götlerine terdip palatyy oturlar. Tuveleme malades. O zatlar hem hiçlaýa mena
Dogrymy aýtsam 3 aýlyk geldim, ona da ýoldaşymy görýänik gelim. Ýani şona da 2 gün boş ýatmaýyn diýip işe gitdim. Eşekke men bir gün işletdiler onu. Soň işe barmadym. Ünten welem işlemek gel pikirim ýok. Şoň üçin öýme gitmek gel pikirim bar. Janyňa sag bolsun baryňyň. Ayo, pakara dozoğuna iyisi gelen ödül. Gelen vakti aydaymışsın. Ben dozoğa bile gidecek bolyan men bilen. Akideyim seni. Ay bile yanarsan mi? Yandığımız bol. Avazar bilmez, zakarat etmese şotar dederiz. Näme o jygy? Men günäm paylaşsan ýa, o köpüňiz bar ha. Günä işleýän dozoğa gitdiň diýip. Hiç kimin cennet bilen dozoğa düşýäni hiç kim bilen ok. Tamşda adamın näli gowy hereket edäýsin, näli gowy bolaýsyn. İçi çüýrük bolsa, zanny ýaman bolsa bar ha. Sen başda belin, sen 10 000 aç doýuray. Zannyň ýaman bolsa peýdasy ýok. Tak što. Özüňem tüwelem ay, burnuňa Ultra Pro Max söýdýän şu telefon aňyrsyndan menen dozogyň izini aldy ha. Gatmana desem, popsum. Pakay. Näme aslanjan balamyň problemasyn diňlen aýtmaň adamlam kan kömek edýärler. Gatı aratsaçyl, gatı aratsaçyl. Gerek 25 ýaşa çenli ýaşa. Ulay alama. Ulay ala. Kanaha ütük hemme öň hem işini etmeli. Öňe. Howlujay, normal aýlygy bolmaly. Öňem köpçülükde men we ýol hajaga we ibir gyýdym we gyýdym. Seregen arasynda goýup gidýän aýda ýakda kendi körekdirem. Öňe men köpölmeli arasynda pampers çarşamda köpege çagyrýandyr. Tugo düşemde de goýýan gyýdym. Men çaga seretmellendim diýip oturum. Aga, eýýäm gelmediler. Ne diýen? Dogry maýdaýyn, ödüm marsama bar ha? Arasy işleter, adam tutamak hiç kim goýdy. Ödüm marsama gelip et işlejek şoň öýüne. Ýöne men 2 ton çaga ejetdim. ya galsaram aňa alamaýyn halky. Men mun çekemeyjäm. Men buňa öň ara gyýdkam. Ýok gyýdkam bir gelemişse bu polis ajet goýady menem gelip polium ala. Kapıdan girmekam polunydum. Jogapkarçylykly. Planda etmeli ýa-ra. Şonu etmesen bolly şogun damarynda ganyň aýlanan durýar, stuk berýär. Menem mara bolýa şu ýa okudan gowdal geldim, gaýrat et, may beräýdi da diýene. May berliýänler. May ýokdur, maýyňyzy öýüňizde goýup gaýdym. Ýekajada ýardymdan çykypdyra. Öýüniň hemme ýerine kamera bar. Girginiň çykanyň bu jaýda, o jaýdaky telewizorlaryna hiç açan telewizor görenekler. Köşeden kim geçýär? Pişik görselerem ýollaşy, näme arasaçylar, howlla pişik göredi. Pişik tapçykalyga we howlaryny gaç. O ýagdaýlar bar.